Täze Türkmenistan mert hanımlary bugün baş galdyryp watan uğruna Türkmeniň gahrman mert zenanlary daňjakdyr beýiňaji düşman başyna. Baydak ýal bolup söweşe çykan, gözlerinde ok bar, ýüregi ýanan, geljek nesli üçin, topragy üçin şirin janlaryny ortaga goýan. Är diýmek mertlikdir, watan goraýjy. Her erkekde bolmaz erlik buýsanjy. Gördüm saýasyndan gorkan erkegi, gerekdir watan üçin döş germege. Täze Türkmenistan mert hanymlary, her birimiz müň erkekden degerli. Arslan ýürek, şiirdek mert zenanlary diýär bugün düşman başyna.